بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. حرمة المسلمان دغنر في خمرمز محمد صلى الله عليه وسلم صحيح حديث لرنا بذا جنتي ذنان لرن الله تعالى راضي بولن ذنان لرن صالحة وتقوى ذنان لرن واسبنا ايديا. إمام أحمد عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه خبر برلن حديثنا في خمرمز صلى الله عليه وسلم ديا: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها أدخل الجنة من أي أبواب الجنة شئت. يا في خمر صلى الله عليه وسلم ذنان باشوات نماذن قلثة رمضان أرادة تصة نامثن قورثة ويان يلشنا تاغدثة جنة إسلام غفين ذن غير ديلر دي جنة غير جك الله تعالى راضي غضن جك صالحة تقوى مسلمان ذنان برنج واسبنا مكان باشوات نماذن قلثة رمضان أرادة تصة دي يعني الله تعالى تاغد وعدة النجذ مغي إكين جو اسبنا وحفظت فرجها دي نامثن قورثة صالحة تقوى مسلمان ذنان ينبر واسبي نامسشان utanç hayal bolmaklygy. Namysa utanç haya edebe sığmayan hereketler etmezligi. Oşun üçin musulman zenanyň islamy göre Allah Taala'nın buyuruşy alyp giyinmekligem giriýär şu meseleň içine. Islamy göre zenan maşgala ýüzünden we iki bileginden galan ýerini örtmeli. O şekilde örtülmeklik musulman doganlar parzdyr boýnuny. Hatta saçynyň ýekeje tary görünmekligi dogry däldir, günäkärçilikdir. Diýmek nämeken saliha taqwa musulman zenanyň muhim wasflarynyň biri namusçan utanç hayaly bolmaklygy. Üçüncü wasfy näme? Wa ata'at zawjaha diýdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ýani ýoldaşyna itaat etse diye. Yani ýani ýoldaşyna itaatkar bolmak. Durmuşa çykmadyndan öň musulman zenan we atasynyň bary bolsa erkek doganynyň sözü bilen bolmaly. Şolaryň gepine gulak asmaly. Şolardan ruhsatsız hereket etmeli däl. Durmuşa çykandan soň ýani ýoldaşynyň diýeni bilen bolmaly. Çünki Allah Taala bizi yaradanna erkekleri zenanlara jogapkar edip yaradypdyr. İnsanyň tebigatyna, fıtratyna ba. Şoňa ters hereket etsen gowluk bolmaýar. Bir maşgalada erkegiň sözü dinlenmese, erkegiň sözüne kulak asylmasa şol maşgalada agzy berilgen bolmaýar, berekeden bolmaýar, gowlugam bolmaýar, soňlugy bilen şol maşgala dagamak bilen bolýar. Şonuň üçin saliha musulman zenanyň ýene bir wasflaryndan biri ýan ýoldaşyna itaat etmeli, ýan ýoldaşynyň sözünden çykmazlygy, şoň diýeni bilen bolmagy. Başga hadisde İmam Ahmed'de Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sahabeler gelip ya Resulallah eyyün nisa'i hayr, ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem zenanların hayfi hayırlıdır deyip sorayalar. Sonra Peygamberimiz aydiya qal elleti tasarru iza nazara ileyha ve tuti'uhu iza amara ve la tukhalifuhu fi nefsiha ve la fi malihi bima yakrah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye onu seredenne yan yollaşını beğendirýän buyursa yan yollaşına itaat edýän, özüne değişli meselede, mal mülküne değişli meselede yan yollaşının halamajak zadyny etmeýän zenanlar diýip aýdýar. Yani hayırlı diýip atlandyran zenanynyň Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayırlı zenan diýip atlandyran zenanynyň birinji wasfy hukumyny näme aýtdy Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Yan yollaşy oňa seredenne onu beğendirýär. Yani daşkeşbine, ahlagyna, özüni alyp barşyna, mümkinçiligi bolandan gowy geýnýär, özüne seredýär, yoldaş üçin näme? Bezenýär, oňa hoş, owadan görnüşde görünýär. Gurulşanyna edepli gurulşýar, sesini onuň sesinden gataltmaýar, özüni onuň bilen gowy alyp barýar. Yani oňa seredenne ýani ýoldaşyny beğendirýär. Ýene bir wasfy mundan hadisde hem diýişýär, ýani ýoldaşy näme diýse, şoň diýeni diýär. Şoňa kulak asýar. Şondan ruhsatsyz hereket etmeýär. Muňa goşmaça üçünji wasfy näme Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar? Özüne değişli meselede, ýani ýoldaşynyň mal mülküne değişli meselede, ýani ýoldaşynyň halamajak zadyny etmeýär diýär. Yani bir zady ýani ýoldaşyň halamaýan bolsa etme şonu. Şonuň diýeni bilen bol. Şonu näme halasa şonu et, näme halamasa şonu etme. Yani şuna dikkat edip hereket edýän musulman zenan hayırlı musulman zenanlardan. Köplenç musulman doganlar maşgalada düşünüşmezlik bolup nasihat sorap ýüzlenýän musulman doganlarymyz bu iki tarapda da ýalňyş bolup bilýär. Erkek tarapda da zenan tarapda da ýalňyş bolýar. We zenan doganlarymyzyň köp goý berýän ýalňyşlyklaryndan ýani ýoldaşyna itaat etmezligi, ýani ýoldaşynyň diýenini edenok öz başda hereket etjek bolýar we netijede düşünüşmezlik bolýar, agza
balalyk bolýar, hatda soňlugyň aýrylşmaklaryna sebäp bolýar. Ene Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem saada dille, ýönekey dille bize düşündiripdir. Hayrly, Allah Taala razy bolýan zelanlarynyň salihat zelanlarynyň wasfyny aýdypdyr. Her bir musulman zelan şul aýdylan tawşyrklary, nasihatlary egerse, şul wasflary, häsiýetleri özünde bar etse, maşgalasyna Allah Taala'nın izni bilen agzyrlygan bolar, berekeden bolar, gowlugan bolar, hoşlugan bolar. Emma şu nasihatlary egermän, tersine hereket edip başlasalar, maşgala bozulmak bilen bolýar. Allah Taala hemmemize musulman doganlar agzyr, bereketli maşgala bersin. Hak ýolundan Allah Taala bizi aýyrmasyn. Elhamdülillahi rabbil alamin.